Ajaýyp zamanamyzyň üstünlikleriniň ruhlanýan hususy puduň wekilleri öňde barjy dünýä tejribesini özleşdirip döwrüwap kärhanlarda täze haritlaryň önümçiligini ýoly goýýarlar. Geljege miras hususy kärhanasyň dörejilikli gözlegleriň netijesinde ýezgiderli kämilleşip önürýän önümlerini kiýilini ýezgiderli ýokulanyrýar we görnüşlerini artdyrýar. Geljege miras hususy kärhanasynyň kädirki zaman önümçilik toplumy Ahal welaýatynyň Akbuda etrawynyň çägindäki Senagat zowlugyna ýerleşýär. Elki başta polipropilen önümlerinin dürlü görnüşlerini önermek bilen Senagat önümçiligini başlayan kärhana soňky ýyllarda awtomobiller üçin ýokary hilli motor ýağlarynyň, şerde Senagat önümçiligini ulanýan enjamlaryň çalgy ýağlarynyň önümçiligini üstünlikli alyp barýarlar. Ýakynda Jam Oil harit nişanly motor we çalgy ýağlar üçin peýdalanýan plastik kaplarym kärhananyň özüni öndürilip başlandy. Munyň özü önümiň özüne düşýän gymmatyny bedeldip, müşterileri haritleri has amatly bahadan hudurlamäge mümkinçilik döredýär. Kaplaryň dürli reňkde bolmagy müşterileri önümi saýlap almakda oňoýluluk döredýär. Innovatsion tehnologiýalar bilen üçin edilen döwrüwap kärhanada ähli işler awtomatlaşdyrylan görnüşde, howpsuzlyk kadalarynyň berja edilme arkaly amallaşdyrylýar. Çalgy ýağlaryny öndürmekde peýdalanýan şeýmal Türkmen maşynyň neft gaýtyny işleýän zawodlar toplumyndan hemde daşary ýurtlardaky önüm öndürjilerden getirilýär. Şeýmal barlyhanada 15-den urak barlyk usullaryny geçirilýär. Barlykhanalardan geçirilen şeýmal önümçiligi urudylýar. Kärhanada öndürilýän çalgy ýagy Jam Oil harit nişany bilen 1,5, 3, 4, 5, 20, 25 we hatda 208 litrlik dürli reňkdäki kaplara gaplanýar. Önümçilik işi dolu awtomatlaşdyrylan görnüşde alınıp barlyp, tekniki howpsuzlygynyň kadrlary, şeride önümleri saklamaň düzgünleri berk gödükçilikde saklanýar. Kärhanada peýdalanýan enjamlar Ýewropanyň öňde barjy kompaniýalarynyň ýokary takyklykdaky enjamlary bolup, işleriň faýdalaşykly ýoly goýulmagyna ýokary netijeler gazanmagy mümkinçilik berýär. Kärhananyň önümçilik kuwaty her aýda çalgy ýagynyň 1200 tonna golaýyn öndürmäge niýetlenendir. Mälim bolşýan önümçilik kärhanasynyň iň möhüm bölegi barlykhanadyr. Geljege miras hususy kärhanasynda da barlykhana işiniň talabaly ýoly goýulyp, önümiň iň ýokary hille bolmagyny üpşin etmäge aýratyn ähmiýet berilýär. Pekin paýhys ummany magtumul Prag ýylyna geljege miras hususy kärhanasynyň öndürýän çalgy ýağlarynyň görnüşleriniň sany hasam artdyrylyp, häzirki wagtda 27 owa hojalyk tehnikalarynyň hereketlendirjileri we geçirjiler üçin ýetinen täze görnüşli ýağlaryň önümçiliginiň ýoly goýulmagan ýurt garaşlymynyň şanly bayramyna ajaýyp sowgat boldy. Jam Oil harit nişanly çalgy ýağlary içerki bazarlarda aljalar ýetirilýär. Şeýlede Türkiýe, Özbegistan, Awganistan, Kazakystan ýaly ýurtlarda eksport edilýär. Bu ýağlar ulaq ferişçileriniň bölekleriniň ygtybarly gorruglygyny, ulaq ömürni dolandyryş howpsuzlygyny üçin edýär. Geljekde bu önümler milli harit nişanymyz bilen dünýä bazaryna münasip orun aljakdygyny önemli aýdyp bolar. Täze önümler öndürmek ýoly goýmak bilen birlikde goşmaçy iş orunlaryny döretmek geljege miras hususy kärhanasynyň esasy maksatlarynyň biridir. Kärhananyň agdy bir işgärleri öýlerini döredilýän şert mümkinçilikler üçin gahrman arkadamyda hemde hormatly prezidentimize alkyş sözlerini aýdýarlar.